Äder ýukluya deme ýekejement. Menne eýam live dip geldi. Efirde biz sapara. Eýem efirdesin. Onu ne başlayıverelim. Yani ýekejement ýuklesin. Burada atlar yüklep dur. Kemine görýän bu şu wat sen? Sapara. Alo. Görünýärmi size? Şu wat yüklep dur da. Başladık sapara. Bol ya. Boş. Yok başladık, siz devam edin. Oo. Görýän bu şu wat sen? Aha. Kapara. Alo. Ho, eşitýän beni? Başladık. Seni çalış diyen gatı. Yok, başladık sapara ha. Amrada salamlaşalı. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Saparaga salamu alaikum. Kemine nim sana da kızgın salam. Laplandiya'dan. Aleyküm selam. Sapara, size de salam. Eziz ildeşler size de. Salam Kemine. Oğumuz. Ben şu yemeleri düzö diyen. Sizin kameralarınızı oğudan görünün deyip. Ana buyur. Halmurad ağa söz sendendir. Başlaya verelim. 3-4 minütümüze bağ olun. İyirak başlatalım. Ya gıyvat edelim. 5 minut vaktimiz var ya. 5 minut vakt var bolsa düğünden ıglan edemde öz sahipamda saat 7'de deyip aydıptın da Avrupa vakti bilen. Son kemine 7-15 deyip koyuptur akşama. Onun için men diyen sözümden hakikat alık kemine haki dediğin 5 minut var. Haydi orada bolayım. Ay onu ne diyeme? Yeme sapara. Men bir teklip var. Dün sonun öz sahipamda çıkış edip ayttım da bir taraflık barada. Son adamlardan vatandaşlarımızdan haýyş etdim. Öz pikirlerinizi yazın, aydın şu mesele boýunça erti biz diri canly gepleşik geçirmekçi. Şu mesele boýunça näme soralarınız bar bolsa, berin başardığımızdan bizem jogap bereldik. Häzir vatandaşlarymyz emediýänçe, ýygnaşýança bolmasa şol düýünkü şol yazılan dağıtlar var. Hem aydılan dağıtlamız ekranına giden. Ondan sonra tayda aydılmadık dağıtlar vardı. Sizin koşuk dağıtlarınız vardı. Bolmasa adamlar yığınan şu varı da aydıp bereyden kıysa. O değil mi? Yani düğün demede şu düğün yani önkü gepleşikte yani toylu kelte var arada gurrun gidipti de. Yani şolun üstünden geçirilen süt prosesinin nemeti boyunca şu tayda şayatlar vardı. Yani o hocalık ministri Paydıyeli Meredov, Zampret, Premier Minister ornatari Babakulu, Jorokulu Babakulu vardı. Yine de bir iki tane vardı Matumulu Tatf diye onu anla verdiği var diye de. Şimdi şu toylu kelte kredi alıp verecek deyip sözü Niyazova veriyor. Onu Niyazov'un ukazanyası bilen yani Babakulu Meredov beyliklere ukazanya veriyor da. Kazma veriyor. O şu pulu geçir diyenin komandasını beriyen adam esası Niyazov. Şu adı geçen nokta nemede. Gen görmeli. Ne şonu yatlak geçti kovum kan yanına. Doğru. O ne bu da edil şu
Pagtaçylykda öň edilen prepitkalan nemetiýalak ýagdaýda özlere etdirýärler, o soňam onuň başga birlerini cezalandyrýarlar da. Bu aňyrdan gelýän partiýny medeniýeti, Sowet demetiniň partiýa medeniýetlerinden gelýär de. Bular ýalak düzgün tertip, geňdir bolun ýöne, şolar ýalak ahlaksyz, wujdansyz adamlar bar da. Onuň ikinji neme şonu ýa wagtadyrak bolandyr da, biz onu detally nemetmedik. 94-nji ýylyň 30-njy iýuluna çenli Türkmenistanyň iqtisady serişdelerinin hemmesi döwlet adamlarynyň elinde, ýani döwlet guruluşlarynyň elinde. Olaryň başlaryna döwlet düşünjesi bar adamlaryň elinde de. Ýani şonu aýranlarynyň esas sebäbi ýani gaz we neft hem gaz ministrliginiň başı Nazar Toýlyewич, onuň ornwatary Meriyedov bilen men bu hojaluk adyk önümleri ministrligi. Bu ikisini goşoňda Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň 99% bolýardy. Ählisi. Yani şunu ele geçirecek bolup şu adı edildi de. O ediline şu pastanavleniye bilen häzir men size şonu görkezöýün. Mekabiyet elimde. Şu pastanavleniye bilen Türkmenistanyň Sırıvoy birjasy açylýandyr. Men häzir şu aýda ekranlarym görkezjek boloýyn. Häzir gelir. Ine şoň döwlet Sırıvoy birjasy göredilýär. On başına Gurbanov diye. Gurbanov Döwlet Sultanoviç diye. Bagyrly oglan o nemeleri onuň ornwatary Jiragetdi diye. Häzir beýleklerini geçireýin men. An şon uloldup bolmaýarmy şo ýemän tapara? Häzir ýeke Jemit Galmurat. Yeme var da, men düşünmek için soraýan tapara. Sizi şol gün prikaz bilen işiňizden boşadýaly, paýdy geldi bilen seni. Şol günüň özünde de Türkmenistanyň çyg mal birjasy döredilýär. Häzir men hemme getirýän. Ine ekranyna şu 30-njy neme bolýan şunu nädip şöwürüp bilersiz bunu. Ýeke Jemit Galmurat ağa. Ya başkan neme deyin bunu? Kemine vatandaşlarymyz ýygnanýarmy taýdy? Ýygnanýar Galmurat ağa. Sorak berýärler barmy? Sonra berip başladylar. Aha, sapara onna sen şunu çatlaşdyr, soraklary geçmesek soň kyn bol, adamlar öýkelemesin. Onu ben demetjek bolyn çalt edeti gelen o Galmurat diýenmeden okdular. Ay etmese de düşnükli bolmasa gerek bolsa soň şonun fotokopiýasyny bir ýerde yerleşdirmeli boldy, indiki gepleşigimde taýýarlap goýsam. Yo yükler sen gurulä ber, bu yükler sen işini ediber, neme edip bu da kaptalyna ýörer. Bolýa, ýeme düýün şol vatandaşlarymyzdan haýyş etdik de şu janly gepleşige girýär.
bir taraflık statusu Türkmenistan'a gerek mi, gerek gelmi? Ya näme berdi bize 25 ýylyň dowamy? Bize diýenim şu halkymyza, döwletimize. Ine şumal ýa-ni efira girmedimden 5 minut owul girip seretdim da öz sahypama bol 56 sany ýeme ýazylypdyr, komment ýazylypdyr. Şol kommentleriň 50den gowragy hemmesi adamlaryň pikiri. 50 kommentden gowragy bize şol bir taraplyk statusy gerek gel, halkymyza beren peýdasy ýok, gelecekde şondan 100 dönürmenlik aýdypdyr. Esasy pikir şol. Ondan şo kommentlerin aşağına 5'ten 10'dan 15'ten 20'den goýulan ýerem bar edýän ýeme like goýupdyrlar adamlar ýa watandaşlarymyz şo pikir bilen razylaşypdyrlar da. Şo statusyň goragyna çykan ýeke adam ýok. Ýöne bir ýyllaşymy ýazypdyr, bir taraplyk bayramymyz gutly bolsun diýip oňa da adamyň göwnüne turmandyr da. Ine şu mahal näme sorag bar bolsa başlaýberel, bolmasa soraglardan kemine. Öz pikirini ýazypdyr bir näçe ýyldaşymyz da bir taraplyk meniň pikirimçe gerek däl diýär-de. Ýöne näme üçin gerek däl? Birinji gerek bolsa näme üçin gerek? Onu aýdyp berseňiz ýaşullar. Ondan soň gerek däl bolsa näme üçin gerek däl? Ýa-da näme üçin alındy? Maksady näme? Şonuň ýaly aýdyp başlaýalar. Halmurat bilýänsiň näme üçin gerek? Bir de o döwürlerde ýokdyk. Bizden soň kabul edipsiňiz bunu. Bizden torbadylar. Kabul edipsiňiz, men senden öňürde çykyp gaýtdym 90-njy ýylda. Men tägem sen deputat taýlap näme? Ol doğru, ol parz boýnumda men ondan 100 dönürem deputatlygynda. Onda jogap. Ýa-ma jogap beren. Sapara watandaşlar şol dün men ýememde sahypamda aýtdym da şu ýeme bir taraplyk bilen status bir guppaly köşkde Aşgabatda açyrçaw bilen ýasyň ýene gör kimler gatnaşypdyr. Şolaň düzen planynyň netijesini emele gelen ýagdaý. Täp ol bir taraplyk status ýa-ni bir tarap bolmak mümkin däl. Absolut azatlygym ýok, absolut bir taraplygym ýok. Sen hökmen bir ýerde bolmasa beýleki ýerde biriniň tarapyny tutmaly bolýan, ýa bir tarapa ýykyn etmeli bolýan, ýa biri bilen iş çalışmaly bolýan. Indi durmuşdaky düzgünden ýa kadadan, normadan uğralsagam absolut bir taraplyk ýokdur. Ýöne olam alýan bir taraplygy Şweýsariýa beýleki Awstriýanyň emeden bir taraplygyna meňdäne. O bilen bir taraplygy şol ýurdun içine daşar döwletleriň, milletleriň, guramalaryň girmediligini kazanmak. Näme bir zat geljegem bolsa aýdyp komissiýa barlyg bilen geljek bolsa şu adamlaryň ardy şikaýetlerini barlamak üçin, türmedäki ýagdaýlary bilmek üçin, ýurdun içine geljek bolsa ýa bir aýdaly şol parlament işine gatnaşýan bolsa ya daşına adam çağırtırım. Yok biz bir taraf hiç yerik baramdağım yurdun içinde de hiç kimi çağırımdağ diyen ine pikir bilen şol bir taraflığı özlerine kalkan edip ullanır. Ol bir taraflığın anırtını ummasız oğurlukları yatıydı. Şu devletin yankı sen aýtdyň açygymal birjasyn döredildi. Şu birjadan sonra da 90-njy ýylda ine şu statusy kabul edýärler. Ondan ahli döwletiň çygymalyny çepe saga deger degmedine ýarym mugut ýa mugutdana mardan şeýdip satyp özlerine baýlyk topladylar. Şonuň netijesinde ine şol bir taraplygyň netijesinde mümkin bolan zat hany Moskwada itera kampaniýasyny döredip ol Igor Makarov bilen ady Igor Makarov emma aňyrsyny duran Valeriy Churchow bilen Sapar Muratny ýa. Ine deger degmedine Ukraina satdylarmy emma ýanky şol döwür Orsiýada satdylar. Ýanky Ermenistanda satylýardy şol gaz Orsiýadyň üstünden. Gitdi ummasız zatlar. Şonuň netijesinde ahir netijede ana şol iterada Gazpromda ne bir açyrçawyň oğullarym işläp ber. Ol ýanky Viktor Hramowyň oğlunyň şo taýda aksiýalary bar. Igor Makarov mana ol Amerikalyň ýanky sanksiýon sanawyna ýa-da spisagyna düşdi.
milyar oğurlarla tanavunda var. Yani yoksa sen dünkü ödaydı şunyalı sneakers satıp veren velosipedçi yani Igor Makarov'un Türkmenistan'a 1 milyar dolar halal yoldan kazanmağı mümkünçülüğü var mı yok mu? Değil, olan kıyam 3-4 milyardan vardır. Yok, onu so pervanaçalı baştaki toplam kapital 1 milyar deyip başlanıyordu. Ahmet Çalın kımşoňaly. Ene şu zatlar hemmesinin yeňsesini giyzenip işleme aşılara mümkünçülük veren bir taraplık statusu ýaty Türkmenistan. Halmyrada şonuň häzirki bahasyny bilýäňizmi şol İteranyň? Yok, adyny ütgetdiler, demetdiler, sattılar ýartyny, ýene demetdiler. Rosneft'den bir kampanya 2,9 milyar dollara satın alıpdyr. İterany. 3 milyar. Indi 3 milyarda İterany şu halk bizim halkymyzy şu asla bir samsyk hasabyny görüp İtera adyny şu harp bir tersine ýaz Areti ady bilen täzeden şol firmanyň açdyny Igor Makarov. Innem şu Areti satdylar 3 milyar. Ha 3 milyarda bir satdylar. Innem Areti edip täzeden açpana o Gurban oğlu bilen o köşte ikisi sappada suppa. Ene edilýän söwdalar. Şol Yani neutralitetin nemeti Halmurat, men pikirimçe ýalňyşan bolmagy mümkin. Ýalňyşdan biz ödersiň. Yani türkmençilikde bir zat bar da aynany kim alsyn maňa toý bolsa bolýar diýär-de. Yani türkmen üçin yani tanz etmäni, aýdym aýtmaly, onuň toýa gatnaşmaly gowurýar-da bizim halkymyz. Toýçy halkymyz bar-da. Bulara şu güýmenen realak bir gün, bu da davaraly, nemeli, bu ýöňünden, bir ay ýöňünden taýinlerini görürler. 3-4 günden soň nemesin ýygyny tüpürürler. O da bir meraperiýaty da. Oň aňyrsyna, owurluk oň aňyrsyna. Bir nemeni 94-nji ýylyň 30-njy iýulyna Türkmen döwletiniň ýani ykdysady nemesini ele geçirdiler de. Şu ele geçirmek üçin ýani okap beren nemelem bar. Men bir ýan uzundan okap beren şunu. Soň aşagynda bir ýerlerine neme kemine şuň suratlar bardyr, men iý berer. Bor. Ine şo bir günüň ukady bilen ine gaziýet 30-njy iýul şu 1994-nji ýyl. Ine şu ukaz bilen ukaz prezidenta Türkmenistana об образовании государственной товарно-сырьевой биржи diye Türkmenistana. Onun da başlıklarına da birinci ornatör edip Жирагетти diye постановление президента Туркменистана о назначении Жирагетти первым заместителем председателя государственной сырьевой биржи Türkmenistana. Onun başlığına Kurbanov Dövlet bellendi. Onun yine de bir neme diyorlar. Внешнеэкономические связи diye. Ministerstvo внешнеэкономические связи. Şol açılıyor. Kuliyev çağrı Patreptayev'in işgärdi. Davkılattı. Onun ähli resurslar Ministerstvo Targovly и ресурсов dip mintorgy şoňa urýarlar. Başyna da Agakhanov mintorgyň başlygydy. Nemes ministrdi şoňa geçirýärler de. Onun ne bidem şu taýda aýrýarlar ne. Kimler aýrylýar? Ben aýdyp bereýin. Meredov Paýdygelli, Iklimov Sapar, Kazakov, ýa-ni onun Söyünov ayrılıyor. Söyünov'un ornatörü ayrılıyor da. Söyünov falan kim bolýar? Şonu aýt. O dadar toýly iş Söyünov. Ne onun bir topur galan neme bol ne şu Türkmenistanyň ykbalynyň ýani türkmenlerden orta geçme nemesi. Ýani ykdysady nemeni eline geçirýärler de. Doli. Neme
bu öňündäki näme diýin bun? Yani halkın gözünü boýanmagy üçin edilýän näme şu neutralitet o Türkmeni tant etdirmeli, toy tutturmaly, o garoy awoy demetmeli, aýdym aýtdyrmaly. Aňyrsyndan hem gidýär. Ýöne diňe bunu biýje nämedik goýulany wa misal üçin käbir ýönümler bir żywoy ýönüm diýilýär-de, paýta meňdeş başga da nämeler. Bu halkara biýjelerine tatylýan malla. Bizim misal üçün Bremen'de, Germaniýanyň Bremen şäherinde paýta biýjesinde öz Türkmenistanyň öz kärhanasy bardy. Onuň Rigaň portuny bizim Türkmenistanyň öz kärhanasy bardy. Onuň konsignasiýonly skladlar bardy. Bizim arende diýen. Onu çop dip Slovenya ya Slovakya mı? Şoň nemesinde terhedinde neme vardı. Bir aralamız var, işlep durun. Şonsuz paýtany normalni satyp bolýan näler? Paýtan bu satylış düzgünü vardır. Onu ýöne diňe kana jahil jurnalista meňdeş neme paýtany edip satýar, beýdip satýar. Bu hemme bir professional ul prosesdir. Bunu Türkmenistan'ın targow birjesi düşünýänçe o tatılıp tamikliyor. O ne bulon pulsuz alanlar demedenem onun üstüne targow birje diýmek ähli önüm kim bolsa bolsun öndürýän ön bir ýerik gelmeli şo taýdanam çykmaly müşin. O nähile dünýede ýokdur. Onuň şu şeýle bolan soň 5-6 bin tane hususi kärhanlary barda. Olar bağırışıp çığırışı uğradılar. İşler yalak derler. Sen burat alacak bolsaňam şu üstüne öden para vermeli. Hemen bular şu pulu hemme jetin öýlerine yankı aktıracak bolup diýerler-de. O da giden komandadır. Ne Açırsov başındadır. Kaptanında Şeyh Muradov vardır. Ne Hudaýberdi Oradov vardır. Yine şu meňde şu Açırsov'un komandası vardır. Bular şol ýöň uruşy 3 ýyllap, 4 ýyllap uruşyp gelýärler-de. Şol yankı şular hemme neme pul şolun üstünden geçmemiş. Diýilen bir düzgün vardır. Betçek bolýarlar. Şolun üstünden geçmese yankı hemme kişi daha da oğurlaýanmış. Düşündün mi? Bir jandan şolun üstünden geçende bular halal işleyen bolmalylar. Şeydi. Sapara. Ondan deňeşdirip görseň, şo ýyllarda edilen investisiýa vardır Türkmenistana. Şo wagt gadam datylyny okdy ken. Atom bolan okdy. Olun dünýäň investisiýasy edilendir. Ondan soňkular teretip göreň. Esasen industriýa gidendir, önümçiliğe gidendir. Onu halkın ilki yankı birinci ihtiyaçlarına yankı su, gaz, şoňa meňdeş nemeler. No dawut fabrikaları. Bunu şol yankı bulon kellesinde hemme zady öýlerini osýar-da Türkmenimiz. O şu yankı işlep ýören adam ýöne soýup ýörendir öýdýärler-de. Başka düşünceler yok. Benimle şu apolisioner olup öğrenler var. Bağışla Halmurat. Ne tem köyüne dostluğundur köpüsü. Tanıyanlardım. Şolong 99%. 99%. Birinciden devlet yok. Nemesinin dolanışın diyemediğini düşünen yoktur. Absolutna. Bir zaten düşünen yoktur. Düşünme mümkünçülüklerim yok da. İkinciden bular şol yankı akıp duran nemeğin içine girip şotaydan bırdat alacak da şolun nemesin. Başka maksat, hiç maksatları yok. Demokratiyada bilen iş yok. Föderatlı bilen iş yok. Gaytan tersine şolun. Etcek olan hemme zadının föderatlığın karşısındadır. O demokratiyanın karşısındadır. Yöne şo nemeğe yetecek de bulur. Yani devlet nemesinde oturanlarım şunlarla. Açır soğum şunlarla. Şo nemeğini eline geçirecek de.
Ana geçirdiler, ne halkı ne geday koydular. Sapar aynı şu taýdaky birja neme buna aýdyp geçeýin Türkiýedekiler belki bilýändeldir, borsadyr. Şu birjanyň maksady pulu hem öz eline geçirmek hem Türkmenistanyň dolanşygyňdan çıkarmak ýa-da bir maksady barmy? O öz eline geçiren soň ondan olur näme şo ne diýerler-de? O Türkmenistanyň dolanşygyňdan çykdy ýani ykdysady dolanşygynyň daşyna çykan bolýar. O daşyna ýatyrýarlar da pullaryny, daşary ýurtlaryň bankalaryna ýatyrýarlar, ýa daşary ýurdun aksiýalaryna ýatyrýarlar, ýa daşary ýurtlarda dürli kärhanalary, otellere urýarlar, ýa özlerine jaý satyn alýarlar, mülk satyn alýarlar, öz nebereler. Halmurat öňümçülükdi. Şular ýalak birje bolýan nädir? Şoň üçin öňümçülük ýatdy. Öňümçülük galyp bilen ok. Birjan üstünden beýdip mal satylýan nädir? Ol serwet bolýandyr, ýa-ni adat bolýandyr. Satasy elen satar. Ol sen zor edip hemme zady oň üstünden geçirip demedip bilmersiň, ol birje bolýar däl ol. Ol ýöne hemme zady sen öz eline aljak diýmän nemesi. Onuň gidilen mänem aýdýardylar. Ellerine allarım. Ýöne oňurun pohum bolmady. Şondan soň ösen zat ýokdur. Şular bir ýyl geçmäken, ýyl ýarym ýyl geçmäken ähli hususy kärhanalary ýapmaly mejbur. 8000 kärhana ýapdylar. Bir günde. Sebäbi ardy diýerler. Bilýän. Sebäbi işler ýalak derler. Ne daşary ýurt firmalary bardyr. Biz bilen işleşen demeler o şolar mardy diýetdi. Sebäbi durşuna korrupsiýa otar. Yani kontraktyň biriniň üstünden geçirmeli. Biriniň üstünden geçirmeli diýende şo taýdan pul bermeli sen oňa. Oňa türkmençe terjimesi şol. Başka hiç neme zady ýok. Ödem ykdysadyda jogap berýänem ne açyrtop. Etaty nemes. Onuň nökerleri. Nökerleri Hram Jadany. Hram Jadan o Türkmen oğlanlarım kendim. Türkmen oğlanlarım var. Ben atlarını aydı oturdun hadi. Şulon atlarını eşlik görmediniz bir yerde. Jurnalistler aytmadı bize. Kuliyev çağırdı Haganus diye. Ağahan falanlar çağırıktı biliyorsun oğlanımız. Kurbanov Devlet Sultanov diye. Bunlar açıldığı 100% kadri. O çağrı bilen halnadarım targaş. Ya targaşlar bunlar in diplomatiyişini Türkmenin içinde in diplomatiyişini millet bolyandı bunlar. Her yerde de uğrunu tapyandırlar. O yani geplemeler yerine hurlayanlardır. O alışveriş etmeli yerine sessizce alışveriş edip bilyanlardır. Şu için şular yani ehli daşarı diplomatlar olup çıktılar da hemmesi. Ne Bağgan Fortedin dip nemesi oldu, pasol oldu. Don Germaniya. Beyleklerim jurnalaktı. Köp çöwda işgärlerdir. Ne Türkmenistan'da düýüt doğru tutulmadık guruluşlaryň iksana wadyr esasy nemesinden. Bire döwlet howpsuzlyk nemesidir. Şuň içinden gurulmadykdyr. İkincisi Daşary işler ministrligidir. Türkmenistanyň döwlet derejesinden gurulmadyk, gurulup bilmedik guruluşlarydyr. Ne Avdagy Pahir 92-nji ýyla çeninde demetdi. O görüli gowy adam, oň hiç bir nemesi ýok bolun ýöne içeri Daşary işler ministri bolar ýa-da kompetensiyeti ýok adam. Başarany ýokdur. O görünüp durundadyr. O Şeyh Muradow geldi, o da ütgüş burdatdy. O İngiliz dili bilen o diplomatiýanyň nemesini bilen gowaty. Ana ben suwutnamasa mene şu wagt Daşary ýurtdaky ähli dip korpusy tin salaýmalydyr. Ellerine pok gelýänler. Hiç tadyňa malyny näler. Ne hakyky suwutnamasydyr. Döwletiň bu esasy organlaryň biri. Döwlet howpsuzlyk komiteti jurnalykdy. Şuňa çenli gurulan näler. Adam ýala. Öňüm işlerini orta işlendir. 90%. Döwlet işlemede bu.
Geregem değil diýmek. Hiç kime gerek gel. O men apalstaner diýip ýörenlere de döwlet gurulşy gerek gel. Olara başga zat gerek. O da görünüp durandyr. Hökümet gerek. Olara döwlet değil, hökümet gerek. Hakimiyet, hökümetler, hakimiyet. Hakimiyet, tamam. O aýdy bir näme başga soralar bar. Dün görýärm adamlar haýyş etdi, sen agyzlyrak sora bizden kemine. Adamlar diýär, temizden sora bererler diýär. Indi şu taýda Ak Sultan Ataýew hakynda kän yazdylar. 3-4 ildeşimiz yazdı. Şonuň günäsi uly diýip. Men dogry aýtsam onuň nemesini bilemek dogry. Arka taryhyny. Yani bilýän bolsaňyz Halmurad ağa. Kysgaça aýdyp geçäýin ýani. Bolar, ama şol Ak Sultan Töräýewne Ataýew diýip aýdýarlar ýani. Töräýewne. Onda ýalňyş ýazyp Töre. Awa. Memesi familiýasy Ataýew. Ak Sultan Töräýewne şol 90-njy ýylda muny biz Türkmenistanyň saglyk saklaýyş ministri wezipesine tasdikladyk. Öňkü ministr aýryp Ak Sultan Töräýewne goýdyk ýerine. Şonuň suratlar bar diýen ştaýlarda bu ýerde. Ay bardyr, hemme ýerde de bardyr. Soňra 92-nji ýyldan soň Türkmenistan garaşdyrlyga çykandan soň bu ödenany 94-nji ýylda Sapar Murat Niýazow şol Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistanyň ilçesi we wekili de buratdy da. Ine soňra ol otada oturan Abat Sahatyň Rızaýew tespesiň başlady. Ine açyr sowalar görgüs. Ine şo Ak Sultan Töräýewne barada aýdylmaly bolsa, şol başda SSR ýykylandan soň Niýaz Fransiýa gitdi, o tak gitdi, bu tak gitdi. Şo ýanyna emesi birinji döwletiň birinji adamlary gideni ýany bilen aýalyna malky diýerlerdi. O Niýaz ol aýaly bilen ýaşaşmakda, hiç açanyň şoluň bilen köçe çykan hiç kim gören adam ýok. Ondan şol daşary ýurtdan Türkmenistany ýanky premier ministerler gelsin ya prezidentler gelsin. Sonra Sapar Murat Niýazowyň ýanyna aýaly hökmüni ýa ýanky suratda görkezelen denan Abat Sahatyny Rızaýew durardy. Ya da ine şol Ak Sultan Töräýewne. Şol ikisini hamana aýaly edip görkezerdi. Gelen mihmanlyň öňünde ýa bir ýere gitse de öz ýany bilen alyp giderdi şol. Soňra 94-nji ýylda Sapar Murat Niýazow şol ömäni Ak Sultan Töräýewne Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistanyň wekili edip belledi. Hem şol bir wagtyň özünde de Kuba Respublikasynyň ilçisi edip belledi. Ine ýa-da ilçi diýen emäňe sorun öňe bilen bir jogap. Saglyk saklaýyş ministrliginiň işgärine diplomatiýa nere. Ine Ak Sultan Töräýewne şondan soň ta şu neçeli şol Türkmenistanyň hemişelik wekili bolup şo taýda Birleşen Milletler Guramasyna ondan soň ol şol 95-nji ýyllaky bitaraplyk statusyny tasdikletmäge ýa almagy esasy şol içinde iş geçiren Birleşen Milletler Guramasynyň içinde iş geçiren adam ine Ak Sultan Töräýewne. Daşyndan Boris Şyhmuradow ýurdun daşyndan şo Amerika gatnan Amerikanyň içinde de Birleşen Milletler Guramasyna da şol işi amal eden ine Ak Sultan Töräýewne. Bilemek, on näme hyzmaty bar halkyň, watanyň ýöne 2019-njy ýylda Berdimuhammedow Ak Sultan Ataýew ýa-da Türkmenistanyň gahrymany diýen atdakdy. Awa, indi maşgala durmuş adamsy bar, ýöne onuň öňkü durmuşy törägi kakasy, ýa-da Ak Sultanyň kakasy törägi olup partiýa işgäri bolan. Öz döwründe şonun ýanky bir Niýazowyň kömegi bilen işinden aýrylan. Şeň öz döwründe. Şol Niýazow ýamarlyk edip arda zady. Ine onu da şoňa ine Nazarowyň mezeti şuňa ýalakdyr, Muhammed Nazarowyň mezeti. Onuň Niýazow işinden kabul. Öme çykaryp bir kerde diýen ýerem bar Niýazowyň howany
Ezeti şeyleri aktini bizde bunu özünü işledi yası. Barış Şeyh Muradov da şey diysen, kalkan her tüyünü bir adam atıp ölürdü Sovet zamanında. Orası Şeyh Muradov barad. Yani şolun çağıları yine de şu rejime hizmet ettiler. Şol tanını Aksultan Türeyim'di. Ene men gysgaça şul zenan marada bilýän şoldan bar. Indi Ahmet Söyen den bir ildeşimiz öz pikirini ýazýar. Hı. Esasy güne bizde bir taraplykda däl diýe, o sebäbi biz zulma sesimizi çıkarmadık diýe. Şonuň ýa-da ýazypdyr öz pikirini. Yo dogry ýazypdyr. Esasy güne ýene de halky ýa-da jemgyýete düşýär, jemgyýetiň öňde barjy gatlagyna düşýär. Şol özüni şol döwür Sovet elitasy ýa ene intelligensiýa diýeni bar, çorba çykararlar. Şolar halka ikili edenden soň ondan şu ýagdaýlar emele geldi. Men şey diýip pikir edýän, bilemä, taparada başga pikir bolmagy mümkin. Deme bir taraplık yani näme peýda getirip biler ne özüň bir logik yani pikir edip görüň. Ne halkara kanunları var da. O hem kişi boyun olmalı diýilen kanunlar da. Misal üçin Irak'ta kabul etmeme boyun olunur mu şu kanunu? Yok. Ya Suriye'de, Libya'da halkara kanunları hem de bizim karşısında ters. Demek ki işler yok. Bunun neutraliteti nerede bir işletin? Şoňa yani logik düşünüp bolan yok. Onun için ben diyen dadım yankı Türkmen'e aynen kim altın bir de toy olsa oluyor. Diyenlemesi Türkmen toy etmeli, aydım etmeli, o üntünü beylak çekmeli, onun arkasından amına şu oğurlukları edilmeli. Opurmalı. Duruşunu opurdular. Onu kim opuranına da o da atları bilen işleri yok da. Bir tane yani Türkmen'in gidine düşüp göründürler. O. Onun hiç saatte, hiç yerde de hiç düzlü soğutlanmadan yoktur. Onun Türkmen'in ağramlı böyle olan bilyenler, yani sesini çıkarayanlardır. Bizim milletimizin yani bir ahlak bozukluğu var da, ağırdan bozulan yani milli nemeti yok. Yeger. Yani Urdu'nun kıçısının, ben katı telçen oryanlar şu zatları. Diyorum, küçücük primeri de Açır Tofulan Makarov, ütköşük akılam değil, ütköşük hiç adam değil. Yani şoňa hizmet edip, şolar bile yeni de 100 tane hocalık göçüp gitti de. Şolun hizmetinde şolar, şu adam hizmetinde. Şafyoruna çelli göçüp gitti. Oo. Tapara birce de düşberen ya şol sen neutralitet diýen bol häzirki bugünkü ýaşlar şoňa kan düşünen Rusça sözüni. Bir taraplyk diýsen şola şey. Bir taraplyk. Abu neutralitet diýsen näme diýerler? Bir Nika diýen bir ildeşimiz ýazypdyr. Türkmenem bolsa diýe 100 elekden geçirmeli şonu diýe. Elbette o Türkmenliği galim diýilen soru vardır. Doğru elbette ama berip durmalıdır. Türkmen'de näme galypdyr? Ne eýlãňda seyredip görünüp durundu. O milli şuur diýilen zat bilmedim. Yer bilen ýegzan edilen. O bizde millet düşüncesi yok. O yanlış düşünülýär. Düşünülse de. Onu çağla demetcek bolsam sen milletçi, ırkçı deyip başlayalar da. O da yörüte Dagatovko. Onun elyan Dagatovko da. Orus milletçiliği neden de sana demediyle nokta. Rusofobya ile kıdat deymelerle. Şundan alak. Yağdayımız var abi. Doğru. Bir devletin uzak döwürde kolonyasy boldun,
şoň galynysy şeýle bolmaly. Işın ne görüp dursa. Ol aňda gidýänler kendiýene. Hawa indi kan bir soraw ýok. Diňe ýyldaşlarymyz öz düşünjesini ýazýar köplenç. Hawa Alex Okalar bu ýazýan bolsa oğlum adım tuttu oku bizim dinläýli. Alex Alexander ýyldaşymyz mende bar milletçilik diýip ýazypdyr ýa. Özüniň milletçi bolanlygyny. Alex Alexander onun şu milletçi diye görünüp durdu. Ya sapara ola adamlar nika doğanmadan Alex Alexander'ım katı köp komment yazýarlar men okap otyna. Hawalsınlar ya. Şolun ene şol ýanky so sanlyga bat diýen sözüm bar. Ne şol adamlardan bular şo watanyň halkyň aladasy bilen ýazýar. Nik alsa alındyr özüni. Belki mogollumy bolandyr ýa goňşusynyň adyny alandyr. Bar da biz hani bor şeýle dip düşüneli Halmurat garşy däl. O Van Damme diýip ýazyp bererler bar ýa o beýle diýildi o Van Damme bolýar däl ýa bir adamly howes edip alýan bolmagy mümkin. Nesip portföy atlar bilen çykyş eder o. Ören minnettar Nika doğan size de Alex Alexander'a da ediyan çıkışlarını men ýazan bu Qayda diýe. Jahan Bulut diýe. Aha. Ene bilemene aktivistler beri. Okan. Şol bir taraplyk ýaptyrmak barada arda ýazyp talap etmeli. Aýon talap etip bermeliler o bary bollugy bolmadygy hiç bir nemesi yok. Ahmeti yok. Hiç taraftan. Ýöne ýatyryljak bolsa da referendum ediler. Indi men şo barada biraz kursat bersen aýdyp beren. Men näme şo soraw halka goýdum diýin. Meselem adamlar ýazyp otyrdy. Şo maňa ýazanyň köpesi gerek geldi baýdy. Yani bu näme aýdy adam diýe erti şuňa aşagyny çykyşmynyň aşagyny näme ýazjak bakaly. Soňra aýdyrlar, ýurda baramazda şol parlament saýlawy geçirilenine deputatlaryň saýlawy bilen bir hatarda aýtdyk bozalyýar. Ýene bir soraw goýuljak şo taýda adamlar oňa da jogap bermeli. Şol bize şol prezident dolanmasyny saklap goýmalymy ýa biz parlament dolanmasyna geçmelimi? Şoňa adamlar ses berdi. Haýsy ses köplük bolsa şol sistemi boýunça da biz işlemeli bol. Oňa halk ses bermeli. Şol referendum. Ýene de şol kapitanyna ýene bir soraw goşar. Bize şol Türkmenistanyň bir taraplyk statusy gerekmi ýa ýokmy? Adamlar oňa da jogap berer. Ine şoň esasyny täze saýlanan parlament eýem şu halkın gelen kararını tasdiklamak galya olur. Täzeden referendum geçirmek gerek gala. Hem pul taşytlanjak, hem wagt taşytlanjak, hem adamlar bir gezekde üç meseleni çödýär. Yani mende şular ýaly teklip bar. Halmurat, ne ýükü var, ne nemesi var. Pompolap bellap görmesin, toy edip tand edip görmesin. O da bir gündür geçer gider. Ne peýdasy var, ne deleli var. Yani deleli halkın gözünü gamıştırmak için delel. Ulanmadan o da bir gündür, tarihindir. Durur, ayıracak olsam yine de at telak, it telak denýärler. Yok, onu ayırmak onu parlamentin kararı bilen aýryp bolar, meclisin kararı bilen. Ýöne meclise bar oturjak 150 adam karar vermezin, bütün halk karar versin diýip edilýär. Halkam hem öz jogapkärçiligini bilsin, hem öz hak hukugyny bilsin. Referendumlar gerek bar bizim durmuşymyzda ýa gelejegimizde döwletimiz üçin. Şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan adamlar öz hak hukugyny öwrenşmedi. Onu haýsy gurallyň üstü bilen adamlar öz hak hukugyna ýa bolsun. Belki haklı teklip var şu taýda. Hani Ayırmak var da. Gerekmeyecek bayramları diye bayramçılıkları. Ayırmalı diye halk ses vermeli diye. Emme zaten bayram vardır Türkmenistan'da. İtin bayramı var. Yine şonun ýalyk bir teklip beripdir. O bayramçılıkları elbette seredeler. O täze saýlanan parlament bir aýyň içinde ährisini yatırıp bilýär. Döwrüň durmuşyň halkyň talabyna görä ediler o zatlar.
gereklerini koyuyor, gerekmeyeceğini ayırır. Yani bir topar eme var, şehirler var, etraflar var, önkürayıyor. Atlarını hana niyaz büyüt götürüyor, kellesine gelen atlarında. Yani olurun kadim atlarını kaytarıp vermeli var. Kän edilmeli iş. Bir parlamentin iş, öz kararı bilen parlament ayırır. Onun premier ministre değişli mesele değil. Halmurat bir soru okap bereyin. Ne Mansur Ahmet diye Prastoy Dayhan'ın ardını aydıp bilen mi? Ben Dayhan olan son sorudum diye. O bir taraflık bilen Dayhan'ın problemeden o Dayhan'ın problemedi ullokan şu devleti hükümeti täleden gurulmasa Dayhan'ın problemeden çözülen ok. Şudur şuna hiç problemede çözüp bolan ok. Ne Dayhan'ın ki ne Dayhan'ın elinki ne önümçülüğün adamsını. O devleti täleden vurmalı. Büyüplü vurmalı. Bu ne funksiyonlarını yerine getirmeyen ya tersine 180% tersine getiren vurmalar vardı. Ne Hoopsuzluk Milli Hoopsuzluk Ministerliği ya Dışarı İşler Ministerliği. Ya İçeri İşler Ministerliği. Onlar öz fonksiyonunu düğümünü yerine getiren ya prokuratura ya süyd organları fonksiyonlarını absolut yerine getiren tersine yerine getiriyorlar. Şolar bolmadı hasam gowodu. Şu atkısından gatı gowodu da. Ya bam kanip yani göz boyalar yani tersine de ediyorlar. Yoktuğunu bilsen insan bir insava adam kärçiliğe başvuruluyor da. Lo ediyen oyunlarım da görüntü da. O işlemesi mümkünüm değil. Tabii yok korku. Ne diyeceğini bilen nokta. İstedi yanlış bile istedi. Yani bu işleten tayayıp bilen Ervedi işleten yani şolur yalak bir tüllük yemeğimiz var bizim. Paradoks değil ya ama. Bu paradoks. Değil eden paradoksun özü. Olmadan şu teritoriyada çöreğin tapman gelip görür yalak olur mu? Ne Suriye'de uğraş gidip dur. Şolun 50% değil daşına çıkan. 30-40% daşına çıkan. Türkmenistan'a uğraşım yok hiç adam yok halka ağaç. Ya artından uğrağım daşınla. Özüm altın asır. Özüm altın asır o kalkınış o altın asırın kalkınış forması. Ya şey diyeyim ben oraya. Doğrudan paradoksu para görüyorsun yani sen adına zak geçen devlet institutlarının hükmani yağdaydı. Devlette bolaymalı olur devletin kuralları. Yok formalle var hem de ters işliyor. Yani şular bolmasa men görüp bak bizim halkımızın neçe milyar pulu tırşitlanacak da para verecek adamlar, peşkeş verecekler. Demek sen aydısın ya şu adamla öz aralarını ondan onsup yaşamalı olacak eğer bunun polisi olmasa, prokuroru olmasa, sudu olmasa ondan şu adamlar onu şulara beriyen paranı özübüsünde ya öyle saklap kalacak da. Onlar dine parayla mesele çözemez. Yani Halmurat ahli şoguromolun hemmesi uyuşup dine bir adamını oryalarda. Devlet oran okulur, halkım oran okulur. Yani şu prezidenti çok doğruğundaki adamları oraya. O milli hoopsuzluğum şonu, dine şonu oraya. O İçeri İşler Ministri dine şonu demetmek için halk korkutup diyor. Süyd prokurorum şonu ala. Mal barad ütköşügre önkü diyen edilen işten. Ozor niyasın döwrüne prezident onun töwere gorlanılmalysa häzir Gurbanguly we onun tohumy gorlanýar. Beýlekler adam hasabyna da ol ministerler adam çöwrenekler.
barıp kabinetine urup benziyor diýerler. O minister bollugy bolsun. Awra yok. Ya. Urjak hemmese. Ýokardan aşağı. Yani bizim hökümetimizin arkasında halk yok. Arkasında halk yok bolsa diýmek bir adet gorunmaly. Diňe şu milisiýany howpsuzlygy şolary ulanyp gorunmalylar. Başgaça gorunp bilen o. Doğru. Ine burada bellek geçedim gelýär-de. Şu bizi işten aýrylanyny çenli Niýazowyň şolary alak yani soňky bolşy alak ahranasy ýok. Buraya onu eskort geçer gider dinemet. Şu bize işten ayrılan bundan eylek şu nemesi 10 etse 15 etse güçlendirildi de. Hukuk verildi. Neme verildi eline. Halkın sayılan demesi. Korkmayan olsa bu ne için ediyor? O yerbe adamlar ayırıptırlar bizi yalak. Hatam rahat arkayın olmalılar. Köçede piyada gelip görmüyorlar. Onu tersine bilmek bilýärler burada etmeliler. Men aýdyp beren ahranasy bar idi. Ýanky 90-njy ýylda biz ýanwar aýynda parlamenta gelemizde Niýazowyň iki tany jemi zan penakary bardy. Biri Akmurat Recep we Leksemir Ýaşoğluň horşoň adi ýadynda derşmar. Ine şolar gorardy onuň zan penakary. Soňra haçan şol 90-njy ýylyň 27-nji oktýabrynda Niýazow prezident wezipesine saýlanyny şondan soň ýani zan penakarynyň sanyny 8 adama ýetirdiler. Haçanla şuraya kısa paragan aýdysy ýaly 92-de ýokdy, 94-de, 95-de bolan bolmalar bular. Bunun zan penakarynyň sany bir batalyona ýetdi. Öz şahsy zan penakary. Onun içinde de bir batalyon erkek, bir batalyon zenarlar. Zenarlar hem şol ýanky Muammar Kaddafiň gorawy ýaly şol zenarlardan hem köşküni, futbol köşkü goradyr, hem Pöwrizedak rezidensiýasyny. Şonu ahranasyny ýöreýän ýanky awtologlar bar, meňdeş maşynylar. Şolaň sany 57 başda. Soňra aýtdylar 100 golaý bardy. Ene şolaň haýsy biriniň içinde öýde otyr, belli däl. Bir ucu emeden Aşgabat'a yetip gelýän orada soňky maşyn ene Pöwrizeden çykyp gelýär diýýärler de ýa Vanovski'dan. Ene şeýdi öz janyny halkdan gorkunjyny gorap gelen adamlar. Näme bar gorkar ýaly eger sen halkyň söýgüli ogly bolsaň, ýani türkmen başysy bolsaň, ýa nämesi bolsaň, öýde neutralitet bolsaň. Özüňe bir tarap bolsaň. Şolar ýaly gürkünç zatlara gelip betdiler. Ýöne ol halkyň pulunyň hasabyna tutulan diýmede adamlar hakyna tutmalar. Soňra ol öz ýene de öz halkynyň man daşary ýurtdan şu nahar bişirýän aşpezlerine çelli hani Taylanddan getirip başlady. Bir soňky lellim bolsa bagyşlan. Bir ne şol öýnäki maşgalary şol kendi kinosyny görüp bolan adamlar bolmaly. Hindistandan getirip öýlerini kenize tutýarlar. Öýüni ubork edýänem, Hindistanly gyzlar nahar bişirýänem, aýgara howza seredýänem. Masajistler ne Taylanddan. Masajistlerim mi? Almırat. Owa inne görýän o da bular seretýän ne mikroýun etdiler. Para ýani bir çaýlykda bol merkez açanmalar ýani owadorluk merkezi näme bu plastiski hirurgiýa boldy. O halk üçin edilene on başgarasy gidip ýatan tohum da bular öwrenipdiler. Samolyotda minip o jygyrlyga giden ýaly o bütün Ýewropaň bazarlaryna aýlanma, Amerika gitme, inne o zatlardan diýindiler. Sebäp uçuş ýok da ken. Şoň üçin näçeklerini bilen aklar o tak gidip berenen ýurdun içine Aşgabatda ene şolara klinik açyp berdi. Bol ö tohum üçin edilýände o taýda baryp garyp halk näme ol ýanygyny mejerjekmi ýa ýüzüni gözüni düzeltjekmi? Ýok, o zatlar ýok. Bir tarap Türkmenistan'da yok o zatlar. Absolut ýok. Ýaşular indi şu taýda ýene Ahmet Söyen ýyldaşymyz halkyň aňyny täzeden gurmaly diýär. Gowy belläp geçipdir.
Ama sen özüň soraw jogap berä, sebäp sen kan bu işlerde işläp beren adam. Senin özüň gorky bu başarlyň. Amra da Dogry men aýdýar. kan işläwä ýörem ok da ýöne az olak bir habarym var. O halkyň aňyny täzeden gurmasaň, täze döwletem gurulmaýar da. Täze döwlet gurmak diýmen aslında aşağında şu halkyň aňyny täzeden gurmak bolmaly sapara. Onu sapara has gowy düşünýär mendenim. Doğru. Men teňden araşýan şu tapar kemine 100%. Halkyň aňyny üýtgetmän, hökümeti üýtgetip bilmeýän sebäbi hökümetim şu halkdan çykýan adamlar. Başka yerden gelen ok. Ya da daşından hakkına tutup yani teknokrat demeleri hakkına tutup işledersin. Olmasa da o halktan çıkmalı. Başka yerden gelmeye dememiz yok. Biz hükümetimizi özümüz kurmalı olsak halkın içindeki adamlar bile kurmalı. Onun düşüncesi yanlış olsa yine yanlış burada çıkmalı. Doğru. Yine bir dostluk duruşba diyen ildeşimiz yazıp geçiptir. At bayram, gavun bayram, it bayramı. Ay diye Kurban Gulu diye o sözü men okumayın. O çıkıp bir zat etse şol gün yine bayram bolýar diye. Ildeşimiz. Yok yani halkı güýmemeliler. O gadimden gelen nemedir? Doğru. Bir yerden köke vermeli, beýleki yerden gamçy. Bir yerde ağaçlık bolmaly, eýleki zirel işe diýär-de. Bizim yemeğimizden bir taraflığımda şu yemeğin biri. Onun birinin şu gavun bayram bilen, at bayram bilen, it bayram bilen şey üstünde olur ya da. Bizim halkımızdan toyu tomuşanı kovur ya. O da doğru da. Yine Sapara yeniden bir ildeşimiz yazıyor. Kovur. Düşünce VIP diyen bir ildeşimiz. Biz Japonya'ya yurtları diye yaş nesil okumayı vermeli. Yaş nesillerimize. Üniversiteleri hem mezadı tazeden başlamalı diye. Ondan öňem Türkmenistan'da üniversiteler boş diye onları yapmalı deyip yazıp geçen olmalı. Şonun ýalak bir pikiri var, teklibi. Türkmenistan'ın ýokary okuw jaýlary dine adamyň daýylýa, o taýda ilim, bilim berilmesi mümkün näl, sebäbi ilmi badaty ýok da. O ilmi badaty bolman nädip ilim berip bolýar. Dünýäden ýapyk, internetiň içinde ýapyk, özünde de hiç tat ýok. Ýa Mars'tan gelme de paraşütlü. Bilgi bilýän adam. Daşary ýurtly professorlar, doktorlar, nemeler gelip lekde geçerler mi Türkmenistan'da? Yok. O içinde ol ýerden nemesin ol ýanky. Şu erwetden erwedi gelýär da, muallim bolanlar da şu üniversitede oturan adamlardan muallim bolmaly. O taýda da zat ýok. Ödödüň belli. Ýöne bir gural ýasapdyrlar, adamlardan para alma nemeni, şonu oňorupdyrlar. Hem pullaryny alýarlar, hem çağlaryny da alýarlar, wagtyny ýitirýärler. Şol para almaly diýende geçen aýdyň ama aýdyp geçdi şol. Ýöreýte enatalar haýsy hünerde, goşadyrnaň içinde hüner diýen hüner däl de. Para kän bolsa, şo taýy çağlaryny o 30 000, 40 000, 70 000 dollarlap berip salýarmyşlar da. O da ady güne diýerler. Ondan Türkmenistanyň nemesinde korku işliyor, bilim işlerini o. Yani neme gatı kağıdı, yani diploma gatı kağıdı. Şo bolmaly. Yani kelläň için näkulen hiç kimin işi ýokmuş. Ondan soň ýene-de bir ildeşimiz ýazýar. Öz nemesi, görýän zadyny ýazýan bolmaly da. The Channel Video diýen bir ildeşimiz. Halkyň aňy östüýän hökümetiň aňy düşünjesi halka ýetişip bilen ok diýär. Düşünmedim. Ýaly bir pikiri bar. Düşünmedim kemine. Halkyň aňy östü diýär, hökümetiň düşünjesi halka ýetişip bilen ok indi diýär. Şol many. Hökümet diýip hökümet ýok, bir adamlyk hökümetden hökümet bolýan nädir o? Düşünjesi bolanyny da bolmanyny da bilmem bilmeýän. Hökümeti eşitdeňiz o dedi.
Bir adam çıkıp gurluyor. O da yankı pamoşnuğu ya sekretari yerine burada yazıp berýändir. Doğru. Ondan Aycahan Bulut ildeşimiz yazıyor. Ön Türk mektepleri vardı diye şonu yine açmalı diye. Benim fikrimce dine Türk mektepleri değil, başka da Avrupa yurtlarındanım yürüyte halkara nemeleri ol ya. Şolar açmalı mı kendi fikir ediyen. Halkara olmak için, global olmak için. Doğru emine. O sapara nesil yetiştirmek için hem onları getirmeli hem nesli vermeli daşara. Dine şonun yalak olsa biz dünyanın bir böyle olup bilyas deyin azından. O Aydın näme üçin gatnaşanok diýip sorýar. Aydın ertir. Aydının günü ertirmişsin. O nesip bolsa ertir. O Aydın bilen hem çykýas. Doğru. O. Näme diye saparağa belli patgalyym jurnalist Kakımrat Balliýew näme boldy diye. Bilemok. Men şu jurnalistler bilen gydyklanymak. Maýagy. O bir herif bady. Kakımrat Balliýew diýip. O ýanky ýemede jurnalistler konkursyna ýegen şu däme Halmurat ya beýleksinmi? Yok, ol başta birinci pres sekreter gerek bolany ol ýenen ýeme Durdymurat adı familiýasy Gurban, Durdymurat Gurban. O şol ýenen. Ýeme soň onyny aýrany şo Türkmen maşy lakamynyň ýeme Paganiýalasynyň awtory şo Durdymurat Gurban. Soňra we Kakımrat Balliýew geldi. Olum bir näçe ýyllap oturdy, soň olum ýitirim boldy, diýirim, ölüm onun bellisi ýok. Gurban uly bir näçeden çalışdy. Pres sekreter barmy ýokmy? Oňa gerek hem däl pres sekreter, näme edýän işi bar? On pres sekreterlik işini ana diktorlar aýdyp oty. Özler hökümeti dolandyrýan şol Watan Satan programmasyny hakyky sana adam vatandaşlar diňle. Gurban ulagyna maçanak, olar aýdyp oty, ay plan etmeli, näme etmeli, plan boldy, näme boldy. Ene yurt dolandırılıyor. O iyi şey mi yok? Devleti dolandırmalı. O da iyi iştin mi? Halmurat. O da iyi iştin mi diyen? Ha o oğlum iyi işte. Son yeniden bir ilişkimiz yazıyor. The Channel Video adındaki ilişkimiz. O kemina bana yüzlenip duruyor abi. Haramlığını yok etmek için de daşarı yurttaki studentleri oyandırmak gerek diyer. Söz nemedipdir, boşluğunu ben doldurup vereyim. Çünkü bütün hükümetler yaş nesilden korkuyarlar diye. Şonun ýaly düşünjesi var. Doğru düşünce. Bir hükümet geler, köplenç şol hükümet öňkü ýaşy 40 ýa-da 30 ýaşyň üstünde bolan adamlardan ses alýandyr. O täze gelen hükümet şonun aşağında bolan näme gatlakdan ses alýandyr. Ol hemişe de şonun ýaly bolýar. Häzir hem täze nesil ýetişse ýa-da oýansa. Onu näde boýarmaly diýip sorýar-da. Yok, oýarmaly diýip aýdýar. Ýöne näde boýarmalysyny. Bu diýip soramaly, özüne de soramaly. Sagat çekide. Yani oýarmaly şey diýip bol. Olaram seyredişip, okoşup, demetişip ýörler. Köpüsünün kakasy, ejesi, daýdasy, dogony hökümetiň bir ýerinden köküýip ýörendir. Onuň näme üçin oýantyn? Köpüsünün bir nemesi bolmaly. Sebebi var, sebebi bolmaly. Gaty kän adama çörek berýär. Näme onuň öň nemedenler var. Yani yananlarım var da yananlarım çağalar daşına. Ýöne intoňy günäleriniň badyny bilýärler, şoň üçin daşyndan teretip durýarlar da. Bu ýa bir ýylyň, 2 ýylyň nemesi däl, 30 ýylyň nemesi. Onsoň
Yana bir ildeşimiz yazıyor. Perhat Iklimov diye. Sizden değildir de Sapar ağa. Yok bizde paragat iklim faoliyonu ol ya bu atlara nemet görün adam değil ol. Yok, Perhat diye bunun adına. O bir dil bir adam, iki dil iki adam. Familyasam ya ona Şon çok ol olur deyipdir. bizden değil. Bizden orta salamlaşırdı canım. Yine de Gurvanay diyen bir ildeşimiz ösen düşünceli yaşları yetiştirmek için diye bilimli kadrları yetiştirmek için yaşları daşar yurt bilimli alımlı diyen iyi vermeli diye yalı. Devamı yok da bu tezi Türkmenistan devleti öğretmekte ve yöretmekte ulu netice verir diye. Şonun yalak bir Kemine ben fikrimçe şu yaşları oyurmak için ilk olarak yankı şu atkı taknani biraz tertipleştirmeli, medeniyetleştirmeli. Bu yona çıkanın üstüne kuşkurup yankı tökmede atıp söğüp kıyırıp demedip yörülün yağdayda hiç kim orta çıkmaz. Ne söz adatlığı var arada görüşüyes neyme diyes deyip olur düğünün tersine burada atlar edip göründürler. Ne şolar yankı nemen derveden fakçıları düşünüve diyelim, düşünmeyene diyelim onun çocuğunu bilemi yok da gatekeeper'lar şolar. Şu tayik yankı erkin fikirli, nemeli katlakları eritmeliler. Şolar oyunma diyalog etmeliler. Oyunma diyalog etmek için yönü çıkanın üstüne bok atmalı. Bok atmalı. Yankı her tüytlok nemeleri, şıltaklar atmalı, nemetmeli. Ondan bular yalak gerik özünü fiileyen adam çıkar mı? Çıkmaz. Esas nemede şol. Bu 25 yıldan beri edilip geldiğin demede. Ama son VIP iyileşimiz yazıyor. Yurdun dışında ökte Türkmen profesörlerimiz var diye. Kan. Kan yön ente mınanıp bilen ok olmalı da köpse. Yok, o köpüsü neme berde bir kan faktörler olma mümkün ne? Biz hem meclisini bilip bilmiyoruz elbette. On yani fikir ediyenlerini olun yönü yurdun yağdayı belli. Direk var yani belli. Onun akıllı olup etin çıkarman yok olup gitme de var da. Şoňa garaşyp öğrenler kendiler. Onun bulary alak demeň içine girmejek bolýanlar hakykatdan hem kän olur ýa görýär, düşünýär. Ve bulary alak demeň içine maňa benim ýüregime düşýär-de, men başma ýaparym, näme gerek diýdirýär käte. Bu topor çok kotakkalı bilen, eyleks bilen, beyleks bilen, bular bilen. Ben bu näme işim bar? Sapar ağa Perhat Iklimov size cevap veriyor. Hemen Sapar ağa bilen garyndaş däl diye familyamız bir dip yazıptır. Däl o Farhat. Ýöne Parahat dip bar ne gata şekeniň hem familýaň hem neme. Onda Sapar ağa diýäňiz häzir bir siyasat kirligi var meydanda. Şonuň üçin hem Kirli de adım kän kemine. Pikir edip bilýän düşünýän adam entek ýoş ýakynlaşar bu işleriň içine diýäňiz ýani. Ýa-wa. Ýakynlaşma uğradylar ýa aslında. Düşüne uğradylar. Yo bunu hem beraber ekrana çıkıp etmeliler. Ne şoňa düşündük. O beýlekler onun yani güýmeni versinler de. Olara da yani bir neutralitet bayramlyk tant eder ýalak. Aýmaýdar ýalak näme goýýar. Onu iyi işi taknan aňyrtyn etmeli. Şoň üçin gatylşy berin, goşulşy berin.
Yokman ekrana çıkıp demet görmeliler. O gerek vakti onun yüze maçlar çıkılaram. Yine şu tayda yenen bir The Channel video ildeşimiz bellep geçe. Ama bizde hazır yetişen studentler var diye. Bu yetişen akıllı ve zihinli studentleri haram ola karşı sövüşümüzde akıl ve düşünceni ve hareketi bizim için gerek diye. Doğraydı ya. Doğru. O akıl ve düşünceli adam dine kurban oğlu değil, diktatura düşüncesine ya da kuruluşuna karşı nemetmeli, yetiştirmeli. Diktaturanın karşısında duran dine bir zat var, olan akıl. Kemiğine berde şu Türkmen halkı örgütlenmeni öğrense bu atlan ödönden düzelip gidiyor da. Örgütlenme demek yani birleşip bir komünist diye değil ya da. O birek bilen bir yani birleşip onanışıp bir uğramacıklar ötmeliler her yerde. Türlü demeden yani hünerlerden olup bilir ya da gıdıklanan hobilerden olup bilir. Tabii Türkmeni dargattılar da yeke-yekeden yeke adamın geçecek daha yok. Adam canlar, satsal canlar adam. O cemiyet bilen bolmasa yaşap bilen adam neme değil, canlar değil adam. Yokman bir satsal neme olmalı. Birine şu nemeden çıkaran son birine şular yalak perişan yağdaya geldik de. Adam yani ehli canlarların içinde o yalanaç demesin gününü ödü görüp bilen yeketek canlardır. Görüp bilmeyen. Tabii yokman eşikli olmalı soğuktu. Yeleşik ya yegildirek eşik tüytü zattı böyle hayvanlan kıyalak değildir. Gidip tokoydu da kışam olsa ya adam olsa tüyün düşürüp ödnemet görünlerle. Onun yeke yaşat bilenlerdir. Yokman yani gruppa olup yaşamalılar. Cemiyet. Ne biri şol yankı istet nememizden ayağımın aşağı nakda aşağı ayırdılar da nemeni. Oturucu. Hiç yerde birleşip bilen oklarda. Inançıp olan ok. O yalanı şeyle bir sindirip bilirler. Yani bizim durmuş o obrazımız şeyle bolmalı deyip düşünenler var kendine. Ben katı gen gördüm şunu. O şeyle olmalı ya da. Düğün yalan söylediler oturuyordu. O da atlar bile işe mi yoktu? Şunu alçık gidiptirler de. Abi 20-30 yıllar şunun içinde yetişen adamlar bunlar. O daşından tereden de bu da atlar katı görünüyor. Yani uzak vaatlar Türkmenler bile nemetmeyem sonu katı görünüyor da. Ödüm itici. Onu daşarak duranın o vuruyor da. Ya, Altım Kurbanov diye Halmurad Ağa söz verin diye. Halmurad Ağa. Buyur Halmurad Ağa. Halmurad Ağa söz alan okuyor ne? Ve aleykümselam Altın. Sağlık koruluk mu vatandaş? Ava, sağ ol. Ama men dinle vatina taparagan aydan keminen cevaplarını. Sebep kemine de en siyasi meydana giren adam onun öz fikrini halka aytıp düşünürse halka onu öz bahasını verecektir. Men şon için dinleyici hükmünün oturanım. Yani şol yaşıgıdımız var aydan. Şol yemi var adam. Yaşların aktif çemeleşmegi var edi. Oku okapya birine karşı şol yurdun içindeki yağda ya kurban ola yaşlara yol verilmeli açılmalı. Elbette şol yaşların özler etmeli. Bizde şunlar tecrübe var dene 90-njy ýyl, 91-nji ýyl, 92-nji ýylyň başlarynda. Şol Aşgabatdyň ýokary okuw jaýlary bar, institutlary hemmesinde. Üniversitet, her bir şu okuw ojagyny ýaşlaryň birleşmesi bardy. Özleri alıp fakultet mi ya ordoşrak mı pikirleşip şolary ýa-da ýa-da ýetmezçilik bolsun. Okuwda öpçünçilik ýetmezçilik bolsun, okuw esbaplarmy ya Mogollymyň bir
Buların karşısına eden hareketler hemmesini yaşlar getirip bana bizim komiteyimize daydardılar. Öz aralarına yığınak geçirip ederdiler. Yöne sonra SSR dargandan soň ene bu zatlar ortadan çykdy. Adamlar ýuwaş-ýuwaşdan basyp ýatyrdylar. Ýogsa şo eýfariýede ýan döwrümüz bar sapara. Ene şo döwürde ýaşlarym kalkypdy da ýokary. Olaryň başgaça ýaşamak isläpdi. Ýöne şuň kugun bilýärler şo problema nirde ýatan. Ýöne başgaça ýaşamak isleýän adamyň sany gaty azlyk edýär watandaşlar. Şunu başka bir ütgötsin diyen düşünce var halkımızın köpüsünde. Kim ütgötecek onu? Sen ütgötmesen, o ütgötmesen, ben ütgötmesen. Kim gelip onu ütgötmedi? Gel onu bizim yatalım. 30 yıl oturduk ha kardeşim. Kim ütgöttü onu? Hiç kim. Dine öz halkımız. Halkımızın içinde aktif katlık yaşlar. Yani siz hakimiyeti dolandıracağımsınız, devleti dolandıracağımsınız, devletin geleceğimsiz bilen bağlanışıktır. Bizde ne mi ömür galıptır? Şoň üçin şu eden teklibin dogry watandaş nickname'ini bilemek näme diýen. Ýöne şol hökmen siz okuyan ýoldaşlaryň bilen maslahatlaşyp öz başyňyza bir ýaçaýka döredin, topar döredýäňizmi? Öz başyňyza separat işlen hökümetiň adamlaryny ýawlaň içe alsyn, şogulçydyň getirmän golaýyňyzy berin tumşugyny. Özüňiz işden ile watan sizinki, döwlet sizinki. Şoň ýurtda şu 30 ýyllap behasap çykarylan ähli baýlyklaryň içinde sizin her biriňiziň paýyňyz var watandaşlar. Şo zat hökümetinki ya döwletinki diýmände meniňki halkynky diýip hasap edin. Ene şonu düşünersiňiz gelecegiň siz bilen baglanşyklydygyny. Yine o illeşimiz yazýa, o Sapara Almurada sağ bolun diye, men Altımurat diye şol bagry çalışylan illeşimiz. Salam Altımurat. Dur. O Altımurat neresi olmadım ya şoň adyny göterýärmi? Yo, bu da ady Altımurat. Altımurat Kurban. Ha, yankı altın, düşünün. O çalışylan ýigit şu. Öylemi. Allah can, watanna bile çay başyna oturup diýdarlaşmak meýesser etsin Altımurat. Sağlığınız dowamly bolsun Altımurat. Agam diýen men size ýaşyňyz uly. Şu taýda ýene bir zat aýdyp geçjek ruhsat berseňiz. Ýine daşyndaky halk içeri hereket etmese biz hiç sad edip bilemzok diye. İçindekilerim daşındakılara garaşýar. Indi şu taýda bir logiski bir zat var da mantyk. İçeride galan gatlagy bir pikir edin. Çağalar hökümetiň gol astynda işleýänler var, döwlet işgärleri. Onsoň garrylar var. Ya bu adamlardan nähil bir herekete garaşmaly. Dogrymy? Olardan bir herekete garaşmak bu sorugy. Ministrler ayagalar öýdýärler. Owa, ýurdun daşyndakylar içindekiler ayagalarmy diýe. Ýurdun içindekiler hem daşardakylar bize gelip halas edermi diýip. Indi ýurdun içi bilen hem habarlaşýarsa dowamly olardan gelýän näme şol. Daşyndakylaryň hem içinde biz daşyndakylar hem şonu ýaldy. Indi şu taýda aýdyp geçjek zadym bar da. Ýurdun içindekilere aýtdym, çağalar var, garrylar var. Birem hökümetiň gol astynda işleýän döwlet işgärleri var. Indi daşynda kim var? Daşynda iş güýji bolan, akyl ýa-da bilimli bolan, öndürüp bilýän gatlagyň ählisi daşynda. Aktif gatlak da. Aktif gatlak, o dinamik bolan gatlak daşynda. Ya indi täzeden pikirleriň we soraň haýsy içindekilermi birinji ayaklanmaly ýa-da daşyndakylarmy? Ýene şu soraň jogabyny halkymyzyň özü beräýsin. Eýsgaç şu barada pikirmädi. Buyurun. Daşyndaky halk göreşde taplanmasa içindäki halky biz ayaga alyp bilmeýär. Biz şolary ýurdun daşyndaky adamlar, ýurdun içindäki halkymyza göreli bolmaly şu meselede. Ine biz göreşýärsiz asla ýuwaşdan ayaga galyň diýip. Şo bolmasa, hakykatdan ýurdun içinde esasan şo galyň, ýylmyza galyň garrylar bilen ýaş çağalar bolýardy. Bazı ýaşlar ýöne ol ýeterlikderle. O taýda ýaş ýigitler köpü hana polis ya ine ýa-da harby golluk ýa-da mähkeme işgärleri olardan
bu ejir çeken halka şuun kun kömek boljak mı yok mu onu özüňiz oýlan pikirlerin yani düşünüpli bolşonda. Yani esası da şumal ýurdun daşyndaky watandaşlamy syýasy taýdan hem düşünjesini artdyrmaly, hem aktivleşmeli, hem birek gollaw bermeli. Biziň birinji wezipemiz birek gollaw bermekden ibaret. Şunu şu meselen höttesinden gelip bilsek, birek doğruluk göz bilen garap bilsek, şu birek gerek wagty kömek edip bilsek, ine şoň üstü bilen bize bir milli duýgumyz emele gelir diýip düşünýän. Onuň başgaça milli duýguny adamyň kelletine näet uýjakdy. Halmurat, benim pikirimçe her kimin bir üstüne düşýän bir iş vardır. Ulu kiçi ne? Şoňa ýüklendiň emme dat düzelip gitmedi. Bu watan hemme çinke. Hakyky var. Çinkem, benkem, keminankem. O keminan ne şu watançylyk borçy ne edip oturan halbura da ankam şol. Ene benkem şol. Sizde borç yok mu? O sizde de bolmaly. Her kim onun özüne düşýänini etse, hemme dat gülýala bolup gitmeli. Mesele şol söz etmeýänizde. Ara adam edýänne. Ine şu wagt biziň bir 10 000 oğlay bir dememiz bardy, 10 ýarym ming. O 2000 3000 günne 4 000 5 000 terediýän bar. Bu ýa 5 milyon näçe prosenti? Müňden birem ýok. Olmanda şu zatlarda bir aktif bolun. Ýerin komentary ýazyn, pikiriňizi aýdyň. Doğru. Bir olmanda nokot goýun. Ondan şonda alak bolanda bu zatlar dinleýän köpeler soňam ýene de höwetliler köpeler şeýdik gitmeler bu zatlar. Bir de şonu özümde nemelik bilýärse, bir de neme çileyen neme bolun patpiska edin aday bolun näme o komment goýun diýip reklam edip ýörem ýok da. Ýöne halk ýönlerini düşünüp etmeli bu. Men ýöne bunu bir ýa düşünürüş okumuna aýdýarna. Näme etmeli diýip soraýar. Etmeli datlar görünüp durandyr hemme dat. Her kim özüniň üstüne düşýän zat etmelidir. O Ayjahan Bulut ildeşimiz ýazýar. Biz ählimiz bir gaýykda diýär. Aslında gysgaça näme diýär-de tegeleklep aýdyp berýär bize. Ondan soň John Avery diýen bir ildeşimiz ýazýar. Adamlar özlerine siňdirilen gorkyny nädip aýyrmaly? Şol arada agzap geçseňiz diýär. Men bir pikirim bar, onu aýdaýyn, soň Halmurada sapara size bersem bolarmy sözü? Bolur. Indi şo taýda siňdirilen gorky bar diýilýär, bar ýalyk görünýär aslında. Ýöne şo gorky sözüni ulanýarlar. Indi dil lingwistikde, dilçilikde şunun ýaly bir zat bar. Şu dil, meselen bir dilde bir söz köp ulanýan bolsa, şonuň täsiri uludur. Ulanýanlygy üçin uludur. Täsiri barlygy üçin ulanýan däldir. Sebäbi o dil sen doğulman käňem barty. Diýmek bolýar, sen ol diliň täsiri astynda doğulýan. Indi bu taýda şo gorkyny aýyrmak üçin meniň pikirimçe şo gorkmak sözüni ulanmazlyk. Ulanmaň. Meniň berýän maslahatym şu, ýani ekranyň arkasynda da şu maslahaty berýän ildeşlerimize. Şunun ýaly. Ya şular sizin pikiriňiz, bir taktikaňyz bar bolsa ildeşlerimize. Mende taktika ýok, ne özüňde ýanky özüňe inanmaly. Özüňe yalan söylemeler, özüň ilküle. O, ne sen bolsaň sen. Yok men ýene de biri däl. Sen bolsaň sen. Sen nämeden gorkýan? O kemini näme gorkonok? Ya Halmura da näme gorkonok? Olaryň etten tüňkden edil senki alak. Käte baly ýa, käte törü ýa, suw içýär. Edil sen alak. O bular näme gorkonokdan sen gorkýan? Gorkodyň gelýär.
yani özüň öňünde samimi däl. Özüň ağlama. Hiç iň uly yalan şo taýdan başlaýanlar. Özüň ağlamadan onu galan da temme zat deňdir, meňdeşdir. Sene bilýala adamsyň. Üýtgeşigem däldiň, akyllam däldiň, mekrem däldiň. Ol mekirlik edip öz dudoňa özüňiz düşýän. Şuna senin türkmeniň nemesi öz dudoňa öz düşüp geldi de. Yema şeylerek düşündürýän. Halmara da bilmedim. Yema 1985-nji ýylda Mikhail Gorbaçov hakimet başyna gelende şonuň 11 aýdan sözü bar da perestroykany elan eden. Biz ýa gulçulugy kalbymyzdan damja edip çykarmaly baýdy. Şu bar gulçulugy, şu Sovet zamanyna halkyň boýuna takylan gulçulugy ýuwaş-ýuwaşdan damja edip çykarmaly. Bir günde ondan azat bolanak diýýärdi. Indi 30 ýyllar bizi şu gulçuluk durmuşa getirdiler. Ol goşadyrnaksyz halk hakyky elinden ähli hakyky alynan halkyny 20-nji asarda gullyp kasap etsek boljak. Gitjek ýerine gidip bilmese, işlejek ýerine işläp bilmese, okujak ýerine okap bilmese, şeň diýjek sözüni diýip bilmese, etjek işini edip bilmese onu biz kim? Hani? Şu soraglar bar. Indi şonuň hemmesiniň döredýän gorku duýgusy bar. Bardyr adamlarda gorku duýgusy. Men onu aýryp biljekkä. Ýöne adam şu nähili waýdaň. Şu gorkuny yeňip bilen adam, onu şol özüni düşünüp bilýän adam, özüni tanap bilýän adam diýip hazap edýän. Ýoksam tapara kimiň başymyzdan geçmedik günler gördi galaýdy diýen. Ýöne şo zatlardan näme gorkman edilenak, ýöne şo gorkuny yeňip ýene şu iş edýän işin hakykatdygyny, dogrudygyny bilip şol ýene de şol işe barýan. Ýani sen aýdyp otdyň özüň. Käme hal ýady diýen, näme üçin şonu edýän? Sen şonu edersiň, tapara, sen kalbyňda durar. Ýakyp durda içinde. Şol ot ýok. Watandaşlymyzyň köpüsinde ýanyp duran. Ýok, absolut şemem ýanyna. Bir günüm hoş günüm diýip ýaşap ber köpüsi. Ýene de bir bölük hana göz edip hökümet görýän şagalary çel, mektep okuwçylaryny çel, haramzada niýat türmeleri ekskursiýa gitdi de şeýdi gözüniň oduna adamlarym görüpdi bu oňşasy ýygnaly. Ertesi gün bu oňşasy ýygnaly boldy. Hiç kim şo oňşa baryp arka durmady. Gördük ha biziň kilen üstünden geçti hemmesi. Aýadyna da baranak we belli günne de baranak we jaýlamada da baranak. Şu hökümetten gorkup edýärler şonu. Oňşatyn fileman edene. Sen barsan menem ýygnarlar diýen gorku duýgusy bar. Näme kimde dogan arnaşy ýok. Her birimizde de bar şo ýurduň içinde 200-300 san ketenden. Ýöne bir tarapdan olarym mejbur şu jezany çekmän. Biz üçin çekdirýändirler jezany, özleri üçin çekýändirler jezany. Ýöne ahyrky netijede alanda şu zatlar hemmejiniň aňyrsyny bir halka, watana bir göparlyk diýilen bir düşünje bar da topragyny. Enime atalamy ýatyra toprak. Indi şolary biz näme 2 ýyldyk berdi arkaýny ýaşaýyn. Meňe düşünjem şoň ýaly. Ondan adamlar şu taýdan siz özüňiz biraz uğralyp seretmeli, şu gorkuny aýyrmak üçin gün-günden biraz ekezlenip başlamaly. Ýöne psihologiýa boýunça ilkinji şu zatlary düşünýän erkek bilen aýaly ortaga goýsaň zenalar çalt düşünýär şu zatlary. Näme üçin? Olar olaň elinde çağı bar, olar gorolşy. Olar şoluň aňyna ýan goru goýularna ýüregi bilen. Şu çala bir zat bolsa öz perdenden goraman. Ola duýgur bolýar. Biziňki erkeklenkde ýalda olaň psihologiýasy. Ene şoň üçin şunu görýän zatlarymyz eger kartinka seretsek şunu ýaly. Ene iň aktiv biziň emelemiz, aktivistlerimiz watan üçin, halk üçin ala dedýän ene denalymyz bolupdy. Sag bolsunlar. Ene erkeklerimize görerler şo taýdan gelýär. Biz ol erkekleň ýüzüni almak üçin ýa olara gyzalat bermek üçin ýok. Bizim erkege ýok. Ýöne bir erkek kişiniň etmeli işi bar da watan üçin, halk üçin. Tügeleme o Türkmen denallary geçmişde tarihte öz erkekler bilen den atamyny düşmanyny den kılıçlaşan denallarymız bar. O mert aýdy Amazon kayal babasy haýsy milletlerde biziň kayal denan bar. Ene şoň üçin
Yaşlar, vatandaşlar, menden size hem maslahat, hem nasihat, hem hayiş, şu näçe şu gulçulugy damjydan kalbyňyzdan çykaryp bilseňiz, şonça da düşünürsiň azatlygyň nerdedir, nämeden başlanýandyr, näme üçin gerekligini, şu azatlyk. Ene şu. Halmurad ağa, wagty düşündürdüňiz. Indi Ferhat Yklymow ýeldeşimiz jogap berýär. Şo gorku barada. Gorkyny biri gelip aýryp bermeýär. Hemme zat öz elinde we beýninde. Başga hiç kim aýryp bilmeýär gorkyny diýip jogap beripdir. Gaty doğru. Gaty doğru. No. Indi şunun ýaly ýaşullar täze goşulýanlar bar, ýöne wagtymyzam epesli boluberdi. Owo, näme? 90 minut diýen 1,5 saat urlapdyr. No, bu indi ertir dowam eders. No. Ay mun çabalanyna görä ýene bir soragyna jogap berel, onu soraýar. O vatandaşlyk bu soragyny berseler. Indi ýene de näme ýazýar? Aýjahan Bulut ýeldeşimiz töweleme gaty aktiv. O öz hakyny talap etmeseň, Allah'ın öňünde de günahkarsyň diýär. Indi hak talap etmek, indi bu ýeldeşimiziň bir düşünjesi. Indi hak talap etmeň teknik tarapy bar da. Nämede hukukda. Hukukçular aýdýar. Aslında diýär haýwan haklary diýilen bir zat ýok diýär. Biz onu özümüz tapdyk diýär. O şäher durmuşunda oýlanyp tapılan bir zatdyr diýär. Ýöne hak nädip dörýär diýär. Haky talap eden ýagdaýynda dörýär diýär. Meselem haýwan diýär, hakyny talap edip bilmeýär diýär. Onuň ýaly kanun, gural girizip bilen ok diýär. Ýöne adam hakyny talap edip bilýär, gereklerini uruşup bilýär, o hak üçin. Yani şonu dile getirip bilýänligini aýdýar da, hukukçular aýdýar bunu. Ýene şonuň ýalak bir neme var, hak talap eden bilen etmeýäniň arasyny aýdýar. Men onda ýalňyş anlamam. Hakyny talap etmeýän hukukçulara görä haýwan bolýan bolmaly. Yani ýalňyş pikir etmeýän, yani o teknik bir düşündürüşi. Şonuň ýaly. Yo, insana akıl huşu Allah Taala näme üçin berdi? Şu zatlary bir düşünmek üçin bir kabul etmeli zatlar var, kabul etmese zatlar var. O näme üçin biz özümüz ýaly adama tabyn bolmaly. Sylaglap, hormatlap biler, eger on bir eden işi var bolsa, yo näme üçin biz tabyn bolmaly. Bizim goşa ömrümüz ýok, bir niyaz we beýleksin gurban bolar, üçüncüsini özümüz ýaşaýjak bolsa. Ýok, hemmesi bir ömürde bolup geçýär. Şoň üçin talap etmeli. Sen dogry aýdýan, o ýuristleň diýen zatlar şol talap etmeýän adam haýwany eme getirýär da, olar näme bir mysal getirýärler. Täp haýwan geplep bilen akda diýip bilen, biz geplep bilýäs, Allah Taala bize zıban beripdir. Şonu aýtmagy el beripdir, şonu ýazmagy gerek bolsa. Şimdi gorkyn kalbymyzdan çykarsak, onu hiç kemmez ýok, biz hiç bir milletden. Absolut ýok. Şeýle. Başga näme soragy bar? Döwran Master ýeldeşimiz soraýar. Halk güýçlümi ýa-da döwlet diýär. Indi o taýda halk bilen döwletiň arasyndaky tapagy ýa-ni döwlet, halk diýmek döwletdir. Ýa-ni hökümet diýip düşünmeli. Ýa-ni hökümet hiç kimdir. Hökümet ýöne wagtlaýyn Geldi geçen. O hyzmat üçin iş alınan adamlardır. Şön işe allyk olaryň möhleti dolanam giden oklar. İşine beden oklar. İşe beden ha. Kim güýçli bolýan? Sen halk bolup şolary iş allyň. Olaryň wagty dolany şo wagtda da gowy işlemedi. İşini dolu yerine getirmedi. Oňa garamazdan ýene gitjek gelýärler-de. Bunu işten ayırmalı. Başka demeti yok. Kalmara da. Yo, düşünükül de tapara. Şoňa halkyň düşünmek gerek de. Şonu ayırmasak bizi halkymyza, indi öňümizde hiç bir gowgullar ýa durmuş garaşanakdy. Yo, bularam indi döwleti dolandyryp bilmeýänlerini düşünýärler.
Yani barıp alırıyalak neme Mekanizm yok. cemleşip bile nokta halk. Onu cemleşer. Yuvaş bolar hemme zat. Bular oňormaýanly ödler bilýär. Öd günälerini bilýär. Şoň üçin ýa-ni gowruglaryny güýçlendirip nemedip şey dip nemedip ýöler. Ol ýöne o zatlar hiç inni ýa-ni uruşun düzgüne müýtgedi, gurallara müýtgedi. Ana o İran'a emani fizik ýadyrsy dron bilen hiç kim gören adamım yok şu taýda. Onun için o Peuride de giydiğinip yatan bilen ol goroglu bolluğu derdi. Ol yankı Gurbanguly aydymçy problemi değil. Problemi halkta bizde. Biz bir yankı toparlanıp nemeçip bir Yani aslında şu taýda döwran master ýyldaşymyz dogry soruyor. Yani halk döwlet diýip yani o taýda diňe şu halk we döwlet sözüni almak isleýän de soraň içinden. Yani birinci döwletçilik düşünjesini östürmeli halk. Yani döwlet şu halktan meydana gelen institutlar, aparatlardan meydana gelýär döwletem. No, döwlet var, ondan soň şu taýda halk sokulmaýar içine. Neme kemine men bir tarihi atladım gelýär da geçenleri. Yani başta yani suratlarını görkezsen ne profesyonel adamlar vardır. Pudoklarda işleşip görün. Şolon köpsünü ne başlandı nemedenle ifariye hakikatlerin bir ifariye vardı. Onun devletçilik düşünceleri vardı. Ondan yani serişte de elinde olan son o beylekler var. Yani yok orada, has yok orada oturun. Ellerinde hiç tat yok da. İktisadi güç olmasa tiyatro gücün hiç tat. Bir şoňa düşünüyorum da o kenikde. Bular ne şonu ellerine alırlar. Bu betbaatçılığa şondan soň başladı da. Şoňa çelli şular näýlek ýalňyş etse hemme zatlara aýdyp durdular. Bu bolany ok, nemeden ok. O kanunyň ýalňyşlyklaryndan baýdýardylar. Namaga biri nemeni iberipdir. O otuduň nemesi bilen bir zapitki beripdir. O otuduň karşykasyny näme üçin iberenini bilemok. O şu KGB'den gelýän deme bolmaly. Ne 91-nji ýyl daýançdaky ýa-ni iklimagyň diýen zatlar neme diýdi? Şunu nemedi göberipdir de. Şu nemede de bir ýerlerde bardyr. Adamlar görýän ne jurnalist şu soraw sorap bilýär. Spesialist şu soraw jogap berip bilýär. O talamat tip jurnalist sorýar. O şu näýle ne şeyle bolun yok diye yankı Niyadıf diye kanun boyunca demezsen diye prezident bolup bilen ok diye. Öyle jurnalle peçat ediyorlar. Hawa Muhammed Murat Talamatov'un Dayanç adlı jurnaly Moskwada 90-njy ýyly peçat böyle jem 2 sany çykdy, soňra onu ýatyrdylar. Bunlar üçin nazar toýlugy üçin bolmaýan da ýok bolan ok diýär. Diýip bilýär. Pay berli mered diýär. Bolmaýan da bolan ok diýär. Ya etmeli da şunu hükman etmeli ya. Biz reforman şunu etmesen bolan ok diýip düşündürüp bilýär, düşünmesediler. Düşünmeyecek olup kendim ettiler, yani düşündürdük. Yani şu yörüyte kitapçağı da vardı, edilen dağıtılan hem mecedin nemeleri, pastanavleriyle dağıtılar, onun şunu tapamok. Ben bu adatlık radyasında bir exemplar menine vardı, onu şu tayda oydum da. Olurum ağızlarına kurpasılarına yalak bu dağıtlar var arada nemeden okur da. Profesyonel adamlar vardı düşünüyen, devlet derecesini düşünüyen. Ana şonu yok edip başladılar. Ödem yok edenlerini bir adam, töwreğindäki adamlar. Bir karşılık görkeden bolsa, izaki yüzläp müňläp demeler daýa bolmaz. Abat galardy. Şonu eden adamlaryň öýlerim ýa-ni Nazarov, Otudow ýalaklarym barlardy.
Näçe giden yani yüzläp minister uğrunaq adamlar da aýladylar. Yüzläp bizden soň bizine ilkincilerin biri. Şonu bir yani bu yalan, o yalanlığından bilýärler hemmeje. Devlet strukturasının işleyişini çala düşünýän adam bu yalanlığını bilip bu da. Tabii yani her yerde bir prosedura var da. Hani şonu geçirdiler, yuğuttular. Ondan bu geçen son ikincisi geleceği bir kuşullarla. O üçüncüsü 20'si şeyden doğru ele geçirdiler. Şunu şey etmedik boltolar. Bir adam arkamızda duran oldu şu beyle olmadı. Ödüm bir yarım yılın içinde ben bir yarım yıldan sonra vardım da. Şu eyyam nemeni ütködüp biliptirler de. Adamlar dağılap duran ortada. Ben bilen yok görülüşüp demet bir adam deme bir yani gidliğin kvartiralarda da attı şey duş yattı. Konspiratif nemelerdi. Ben ürküm ok, ben nemem, ben bilim okum da, ben bana tehir emeden ok da. Ben o tayda onu yaşamadığı adam olum çok şeydedir de. Bunu olur katı orkadılar. Köpten duşmalı da orkadılar. Bu payverliğin anla, yani yatına varam da korkup yok bana git deyip demedi. Yine bir yarın yılın içinde edip bilen de atları. Şu at biri yok bu beyle değil ne şeyle deyip şunu açıklığa çıkaranım oradalar şunu iyiden edip bilmediler. O ben özüme aklama için neme değil, benim için hiç tapavlı yok da. Ben tabi özüm kovul yani. Tamam yani devletin protesti var da o taydaki işlet duran mekanizm protestler var. Onun dahilli adamlar var da. Onun bir ne son kremelerde atma çıkarır. Bu da atları aydıp göründürüm devlet demesinden bir gram düşüncesi yok adamlar ödüler suud ediyorlar da. Doğru. Bizde şeylerden has kovu mümkünçülük vardı. Demediler ya. Yönü şunu dayanamağa ruhsat verdik. Halk olup. Indi bundan soň ýalňyşmal däl de esas maslahat. Ýene täzeden gaýtalanyp durşuwat. Edil şol bir senariýa. Ýene däm şol ýalançy nemeler var. O halkyň öňüne çykdylar meselem. O ýene däm aýlanyp öwrülip şu Rus düşünjesine häkimiýet. Yo bular şu at demedenlere şu ýanky gatekeeperler köpüsi. Gatekeeperler ha. O şu nemeni derweden gorap görünler. Gatekeeper ildeşler kapı sakçısı demek. Kimin girip kimin girmeyeceğine karar veren bir aparat. Manisini veriyor. Ulan esasen jurnalistlere... Ne dedi şeyledi? Esasen jurnalistikada nemediliyor. Yani çıkan yeri başkadır o. Öy hanımlarının üstüne işleyen bir sosyal bilimci adam ortaya çıkarıyor. Yani onu en köp sosyal medya ya da näme diýilýär, umumy medya mı diýilýär, esasy medya diýilýär, mainstream diýilýär da. Şo taýda ulanýar gatekeeper diýip. O nähil maglumatyň geçip geçmejeginiň kararyny berýärler. Ýagny ýalňyş ya da dogry şekilde berip bilýärler içeri. Eň soňky bir sora bar, şonu soraly soň bugünlükçe bitirýärler. Bolýar. Şey etmezek bolacakka zapara bir pişik aldı meni dırna çaklam koçak. Yela yağım bitir koyana. Sonra okuyan İsa Gurbanow diyen bir ildeşimiz menin pikirimçe gizlim partizan atriyatlar döretmeli. Dine gizli etmeli diye. Ben bu soru näme üçin okudum? Yürüyte okudum. Yüz yüze de kän adam şu teklif etti. Hatta teklif del hükmen suratda edilmeli şekilde aittiler. Men bunu yanlış görýän. Şu ýagdaýda yanlış görýän. Aslında doğru bolup biljek ýerler gatykan.
Näme üçin ýalňyş? Sebäbi şu wagt bir adamy pikir edin. Şonuň diňe beýnini östürmek bar. O beýni östürdüň, beden ösmedi. Ýa-da diňe bedeni östürýän beýni ösenok. Şonuň ýaly ýagdaýy bolýar-da, diňe meselem partisanska hereket edersiň, içeri girdiňem diýeli. Ýykdyň hökümede. O taýda beden ýa-da beýin galdy ösmän. Umumy gitsin isleýäris, ýani meniň pikirimçe. Ýaşular. Sizin pikiriňiz näme? Radylaşýan kemine. Soğuruk däller neme ýazýarlar? Yani teklip şekilinde esasen. Teklip şekilinde nemeler wada İran we Owan Türkmenler bilen birleşde gowularmy? Ya yine gowular iň soňunda Nika adyndaky ildeşimizden sapara edil okan soraňyz. İran Owan Türkmenler bilen birleşde gowularmy diýe. Ne? Almurada sapara. Edil sizin üstüňize düşen soru. Var ýakan birleşer, ne Ýewropada hem granitleri aýyrdylar. Ne Türk birligi bor, neme bor? Birleşer gider. Turan birligi. Turan birligi. Alexander biz Turana goşulmaly diýe. Yok man. Başka neme çykalgamyz da yok. Goşulmadymyz goşulmaly. Ne şonu alak bolany İran yani Türk devleti olar, o taýda Türk devletler nemeden kene, granita maçlar Ýewropadaky alak bolar. İran İranlyny galar ýöne. Hatta şunun ýaly bir teklip var Türkiýede, bir projekt. Ýöreýte bir Turan diýip aýdýarlar koşadyrnyň içinde. Turan birliginde ýaşaýan bütün doğulan vatandaşlaryna bir kimlik bermeli diye, kart. Şonun bilen bütün şu Turan birligine giren yurtlaryň içinde arkaýyn girip çıkıp gezip bilmeli diýilen ýalyk bir teklip beripdirler Türkiýanyň içeri işler ministrliginde. Bolup geçen bir waka, onu hem aýdyp geçeli şu taýda. Men öz pikirimi aýdaýym istedim. Buyurun Halmurada. Birinciden şol ýa-ni gizlin toparlary döretmek barada ýa hereketleri döretmek barada men pikirim sizinkiden birazcık çapara gelýär. Sebäp iki tarapyny denk tutmaly biz. Ilim bilim tarapyny aňyna mesturmeli adamlar şol bir wagtyň özünde de konspirativ görnüşdi. Aýan açyk görnüşde däli, gizlin görnüşde adamlaryň arasyny şu habarlary bir maglumaty ýaýratmaly hem gerek wagty şol adamlar bilmeli, nira barmaly, nira çykmaly. Ol hökman gerek bolar. Başly barat bolsa olum bolmaz, anarhiýa bor. Men iki tarapyny denk tutýan. O tarapym bolmaly, bu tarapym bolmaly. Indi ýa-ni şol Türki döwletleriň birleşmesi ýa bileleşigi bar idi. Men bu meselen ozaldan bäri aýdyp gelýän. Sebäp SSR dargandan soň biz Türkmenler ýa Türkmenistanly ýalňyz galdyk. Sebäp şu taýda men pikir etdim, Nazarbayew olu Belarusy Puşada üç döwlet bolup Orsiýa, Ukraina, Belarus özleriniň emesini döretdiler de olar. Eseni. Şonu Nazarbayew bilen bärde Merkez Aziýada öz beş döwletiň guramasyny döredýän diýip aýdylmasa biz hemmemiz bileleşerdik. Hem Gazagystanyň şol döwür ýadro ýaragy bar. Ene biz bir miýzemiz hemme tarapdan bir berk döwleti gurup bilerdik. Ýa-ni türki dilli döwletler bar. Emma şol zatlar edilmedi. Geçen 30 ýylyň taryhy görkezip dur. Biz diňe kim nira tarap ymtylsak gowuljak halkymyz üçin, döwletimiz üçin, geleceğimiz üçin. O töwerekdäki İran bilen sowda satyk goňşy gatnaşyk ediler. Ýa Orsiýet bilen beýlekin ol diňe sowda satyk gatnaşyk. Emma bizim bir dinimiz, kanımız, dilimiz, bir medeniyetimiz, bir milletle bilir. Biz has ve ıksım katnaşı gurnak bence. Şoňa öns vermemiz gerek. Bu taýda pikir ýok. Meselen Türkmenistan, Türkiýanyň golasyna bolmaly, ýa plan zat bolmaly. Ýok. Her bir döwlet öz başlyklygyny, garaşdyrlygyny saklap galar ýöne. Biz hem medeni taýdan, hem ykdysady taýdan gerek bolsa ýanky bir harby taýdan bileleşigimizi döretmesek
Biz kim hana Türkmenistan halkymyz şol 90-njy ýylda 3 milyon 800 000 ilat bolan bolsa, 30 ýyldan soňam şonça ilat ýok. Yalan 5 milyonum ýok, 6 milyonum ýok. Baramyzda tragediýaň üstçylar. Näme üçin şu 10-njy ýylda ilat sanawyny geçirini bir ýanky lellim aýtmady. Näçe milletiň ýaşaýan. Niyaz şu özüni hamana bir öne milletin ömesini sosial kısım kaldıryan ya adamlar köpeleyen ya millet birleşen milletle guramasını ağlamak için Türkmenin sani 7 milyon 200 000 yetti diye haber verdiler. Hani? İştahat yok, yalana. Şon için indi kırılıp kuturup barayan milletimizi genaside vermeli için biz hükmen seyretin şu mal Türkiye Azerbaycan'a arka durdu. Olur Azerbaycan dengden aňyr ýüzi, biz dengden bäri ýüzi. Bizim şol birlige goşulsak, bizim gapdalymyzda ýa goňşy döwletlerimiz bar. Özbegistan bar, Kazakystan bar, Kyrgyzstan bar. Bular olurda da şu ýanky türk milletleriniň arasynda birege dogurluk gatnaşyny gurnap ýörürdi. Belkem bolsun, Turan birligi bolsun, türk döwletleriň birligi bolsun. O nädip agdarynda bolana? Ýöne her döwletiň öz başlyklygy bar. Bir ýanky sen aýdýan teklifim bar, daşar Türkiýede berilen teklif. Ol täzelikden ana Ýewrosoýuzda şoň ýaly. Şolar ýazjak bir kart bilen 28 döwlet aýlanyp bolýar. Hiç sinde terheden ýok, hiç nadam ýok. Şolar ýaly bolsa näme üçin gitmeler? Näme gerek wiza? Näme gerek başga zat? Adamlar öz aralaryny sowda satyp medeni durmuş, näme gatnaşyp ediler. Şonu da ykdysadyýet gözer diýen menne ullukan umyt bar. Şonu aýtjak boldum. Boldum menne näme tordy? Şuurlukça näme men Bolýa, Almuradaga indi hoşlaşaýyl illeşler bilen. bolar sapara. Bolmasa YouTube'um ne arde diýär, näme bollu diýär. Şey diýärmi? O. Bir de gezek gelenden şeyle ola ya da sapara. Bolýa, onda hormatly watandaşlar sag bolun, beren soraglaryňyz üçin ýene de indiki gezeklerde oturup şular ýaly söhbetdeşlik etmek bize de miýesser etsin. Sapara saňa da taňry ýalkazym kemine enim, oga sag bolun. Toýuňyzda gaýsyn, saglykda görüşelim. Toýuňyzda gaýsyn, sag bolun. Almuradaga saňa da sag bol, illeşler saglykda görüşelim. Şey